Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve seyyidil murselin. Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب Muhterem musulman doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Haman töriki awal-da wada berdik, geçen jelesäň inşallah taala yzy. Bu jelesede Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň beşaratyň hakynda keplemeli boldy. Ol bir istinady bilen ki Towraty Injilden inşallah taala siziň huzuryňa inşallah eraýa etmeli boldy. We başga bir siri metalaplary ki eger wagt bolsa inşallah olaň hakynda gürrüň ederis. Hop, bu mejlis, mejlisi dini, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek kefi ol bir mejalisi ki Allahu, Allahyň Resulynyň zikri ýady bolýar ki mübarek kefi aýtýar ki, Iza merartum bi riýadil jenneti ferte'uha her wagty ki jennetiň baglaryndan bir baga geçseňiz, gawatýaň otlaň diýipdir Pygamber sallam. Oňa sahabalar geň galdylar, Ýa Resulullah, we ma riýadul jenne, jennetiň baglary näme bolýar diýdi diýýär. Hop, bu dünýe bir dünýeýi haki, O dünýe bir judagana bu dünýeden, jennetiň bagy bu dünýede näme işleýär ýa Resulallah diýdiler diýýär. Onda Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, Kale hilakuz zikri. Ol bir üýşmeleňler ki, onda Allah we Allah Resulynyň, Allanyň Resulynyň gürrüň bolýar. Küllen dini mejalisler ki, muwafyky şeriat küllen berpa bolýar, şol jennetiň baglary şo diýdi. Biz gerekli ki, meni seni musulman şu mejalisi dinini hemişe özümize lazymy tutaýly we şunda gelip gaw edip otlaýly, gaw edip ganaýly. Onan ki, ulamalar aýtýar, adamda üç form iýmit bar diýýär. Bir iýmit bar adamyň fikiriniňki, we bir iýmit bar adamyň garnynyňky, we bir iýmit bar adamyň ruhy imanynyňky. Ol iýmit ki adamyň fikiriniňki ol mutaleýi mufid. Daňdanky gözüň açýarsyň, ta ýamaşjadan gije kelläň gelip ýassyk goýup ýatýançaň şu adamyň fikri işläp durýar. Nahodagah ynsan her lähze her zamanda hetmin bir zada fikir edip durmaly. Pes gerekli ki ynsan şu mutaleýi mufidi ki öz kitabaýy ähli sünnet wel jemaaty okyp dine muwafyk zatlary okyp-da näme şu öz fikrimize bir dogry suratynda bir tagziýe bermeli. Ta inşallah biz dogry zada fikir edeýli we dogry zada dogry düşüneýli. Ol bir ýemijiki garna gerek, o ki belli. Ol eger wagty ýetmese, wagty, wagty gelýär, adam gözüň garaňky ýa, ha, ysgynyň gitýär, işe ýararsyň, ýaramaýarsyň. Ýani gelýär, ýek metr heşdat boýy bar, bazuwlarda bir şeş şeýle zat, äjib-garyp heýkeli bar, emma şyň eger garnyň iýmiti ýetmese, şol olakan heýkelden hiç bir zady näme etmeýär, bir hiç zat gelmeýär ýani. Bir baasy, bir Gawy işe ýa bir etjek öz işini näme külen ýaraman galýar. Bes garnyň iýmiti hem öz jaýynda gerek, fikriň hem iýmiti öz jaýynda gerek. Emma ol iýmit ýeke ruhy imanyňky. Ol iýmit ýeke ynsana hemme zatlardan beter gerek, ol Hudaý bilen pygambaryň gürrüňi. Ke bul hem gerekli öz jaýynda zol-zol tagziýe bolup dursun. Hä, pes biz gerekli ki ta ölinçäk Ta ki şu dünýeden inşallah imanly gaýtýançak, şu mejalisi dinini be her suretine bolýar, lazymy tutunda bolýar. Hala gerekli bolsun indi aman şu wagt CD bilen bolsun, ýa hody jymgym jymgaň mysal bir mejalisler ýalak, ýa ulamalaň başga mejalisleri ýalak. Her bir mejlisi ki şonda Allah Allah Resulyň gürrüň bolýar, şol mejalisde aýdylýan gürrüňler hakygatda ynsanyň imanynyň we ruhunyň iýmiti. We eger hemçinaniki garnyň iýmiti wagtynda ýetmese, ol ulakan heýkelli, ulakan bazuwdan ýarym ýal peýda çykmaýşy ýaly, mene-sene musulman eger imany taýdan, bir gazaýy ruhy taýdan şu mejalisi ulamalarda gelip-de bar özümiz tagziýe edip-de, gaw edip şunda otlap-da ganmasak, nahaýatdan näme sebäp bolýar? Hemme zat hazyr, jesim salym, kündük-de teýýar, suw-da teýýar, hammam-da teýýar, Pyçaklap duran-da ýok, taýaklap duran-da ýok, gurjak diýip duran-da ýok, ýenşek diýip duran-da ýok. Şu musulmanyň hemme zady zahyren kamyl, emma şu musulman bäş wagt namaz jamaata baryp bilenok. Näme sebäp bolýar şoň baryp bilmesine? Tenha amil ýeke şoňa sebäp bolýar, ze'fi iman ýeke şu günki gün bila nisbeti hazirin ekser musulmanlarda görünýär. Pes gerekli ki, şu mejalisi dinini lazymy tutulsyn, ta inşallah kuwweti imany hasyl bolup-da, nämesin, ynsan küllen rüşd nemaýypda dünýe we ahyretini abat etsin. Emma Towraty Injiliň hakynda, ol bir ýerde ne ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek kefi Sahih Buharyň hadysy ki, La tusaddiku ehlel kitabi we la tukezzibuhum diýenligi üçinden ki, siz şulary tassyk-da etmäň, Tekzibem etmäň, dogry-da diýmäň, egri-de diýmäň diýipdir Pygamber sellem. Oňam şu hadysyň matähtinde ulamalar şeý diýýär ki, ol bir zady ki, Towraty Injili emruzide Kurana muwafyk gelse biz şony gabul etýäs. We ol bir zady ki, Kurano Pygamber sellem ahadysynda ters gelse ony näme edilýär küllen red edilýär, gaýry gabul diýip goýulýar. Ol bir metalyby ki, Towraty Injili emruzide bar. Kuran şoň hakynda sukut edipdir. Hä, biz oň hakynda-da näme etýäs, sukut edýäs, dogry-da diýmeýäs, egri-de diýmeýäs. Pes küllen näme boldy şi? Üç gysmat boldy şi. Ondan soňra-da şuny-da bilmeklik gerek ki, Towrat-y Injili ki Allah Taala ol Towraty ki Allah Taala Musa aleýhissalatu wesselama nazyl etdi, ol Injili ki Allah Taala Isa aleýhissalatu wesselama nazyl etdi. Allama Sýuti rahmetullahi aleýh tefsiri Kody Jelaleýnde, Sure Al Imranyň başynda aýtýar ki, Towraty Injil Allah tarapdan bir guradan nazyl boldy, ýagny gelende hot-bu-hot kamyl bir kitap bolup geldi. Emma biziň Kuranymyz, hem çynanyki mene seni musulman bilýäs, 23 ýylyň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we selleme nazyl boldy. Emma Towraty Injil ki Allah tarapdan gelipdir, ol bir näme şol kitap suratynda kamyljak gelende bir kitap bolup gelipdir. Bu dämişdir ki ýarty bir wagt gelsin, o bir bölegi soňrak gelsin, o bir aýaty soňrak gelsin. Hemmejegi näme def'aten wahideten kamylan bir suratynda kitap bolup gelipdir diýip. O taýdan ki Kuran bize lazymy bildirýär ki, biz şu Towraty-da kabul edeýli, Injili-de kabul edeýli. We biz şu taýdan ki Kuran şony kabul etýär, biz şuňa kabul ki Towrat ki öz hakygatynda Allah Taalanyň kelamy we Injil ki ol hem hakygatynda Allah Taalanyň kelamy, biz şuňa imanymyz bar ki şolar näme Allah Taalanyň kelamy öz wagtynda. Emma hä indi gürrüň şuň üstüne Ki hop Towraty Injili ke şuň kun ba arada. Hop bular näme? Aýa bula Allaň kelamymy? Bula hä ýaňky aýdan üç gysmatyna görä. Ol zady ke Kurana muwafyk gelse kabul etýäs. Ol zady ke Kurana ters gelse ony red etýäs. Ol zady ke Kuran şoň hakynda biz sukut etýän bolsa bizde şoň hakynda sukut etýäs. O näme diýip şeýle bolýa? O sebäbi şu bolýa ki Kuran aýtýa Febima nagzihim misakahum la'annahum we ja'alna kulubahum kasiýe yuharrifunal kelime min ba'di mewadihi. We nesu hazzan mimma zukkiru bih. Kuran şu aýatyň matasynda aýtýar ki näme? Injilile, Mesihile we Ýehudile külen ähli kitap öz kitaplaryny tehrif etdi diýip aýtýar. Küllen üýtgedipdirler, ähkamatlaryny üýtgedipdirler. Ol bir zatlar ki öz haý-hawasyna görä muwafyk gelipdir. Şony näme edipdirler? Allah Tagalanyň kelamynyň ýerine nauzubilla küllen jawurtdyrlar. Bes, hulasa kepşi boldy ki biz Towraty Injile biz kabul ki Allah Tagalanyň kelamlygyna. Emma Towraty Injili emruzi näme? Hop. Injili emruzi ki şuň kun mesihili Injil diýip aýtýar. Meňçe şuny aýdaýyn ki mesihileri ki şuň kun iddaýy mesihiýet etýär, hiç bir şulaň nisbeti ol Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam bilen ýok şulaň. Ýagny hakygatyndan ol Isaýy ki Kurany Kerim bize märefi etýär, ol bir Isaýy ki şuň kun şu Injilde bar, kullen zemin ta asman şulaň arasynda fark bar. O taýdan biz kabul edip bilmeýäs ki ol Isa ibn Merýemi Kurany Kerim, şol Isa ibn Merýemi näme bolsun, şu Injili emruzi bolsun. Emma hop hakykaty Injili emruzi. Emma bulem aýdylman galmasyn ki, biz hem çynany ki kabul edip bilmeýäs şu Injili emruzi, Injili hakyky diýip, hä? Ýöne şuňa-da biz kabul ki şu Injilde ol Injili hakykydan ki Allah Taala nazyl etdi, şondan bir syry zatlar şuň içinde bar. Ýagny bölek-bölek hakaýyklar ki ol Injili hakykydan Allah tarapdan nazyl bolupdyr, şondan şuň içinde biz näme etýäs, kabul etýäs ki bar diýip aýtýas. O hatda şuňsuna jelesämiz şuňsuna bäs edilýär ki, şu Injili Emruziden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň buşlugynyň hakynda ki, Injili ki gelipdir, Isa aleýhissalatu wessalam ki gelipdir, haýgatyndan be beşareti Kuran we mubeşşiran bi rasuli ýe'ti min ba'dihi ismuhu Ahmed diýip aýtýar. Isa aleýhissalam aýtýar ki, men buşluk berýän halymda geldim, menden soňra bir pygamber geljek, oň ady näme? Ahmed diýdi diýýär. Ki biziň pygamberimiziň ady asmanda Ahmed, ýeriň ýüzünde Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Biz Injili emruzi şyňa-da kabul ke näme diýdik? Şynda bir Injil haýygydan-da bir zat bar. Emma baraýly indi şi Injili emruzi hagygaty nähor, näjire. Hol Injili emruziň öz bir aýtýan kepi bar, şony okyp bereýin. Injile Luka äwwelki kysmatynyň başynda şeý diýip aýtýar, Aly jenap Teofilis! Besýary kuşidänd şerhi zindigi Isa Mesih ra benegaraş deraberend. Hoja dykgat et. Biz aýtdyk ki, Injil Allah tarapdan gelen bir kitap. Emma bula näme diýip dur? Şu Injili Emruziýe şerhi zindigi Isa Mesih diýip dur. Pes haýgatdan eýni biziň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir dastany zindigisi ýalak bir zat şu günki gün. Haýgatyn şul, ýani Injili däl şu ýani. Aly jenap Teofulis besýary kuşiden şerhi zindigi Isa Mesih ra be negareş deraberend ve beraý enjam in kar ez metalebi istifade kerdend ke ez tariqi şagirdan u ve şahidan eyniye veqaye der dest ma qarar girefte. Emma ez onca ke men xud in metalib ra ez agaz ta payan ba diqqet berresi mutalae kerdem çinin selah didem ki macera ra be towri kamil ve be tertib berayten benvisem ta ez durusti telimi ki yafteid itminan hasil kunid. Injili Lukaň evvelki gysmady. Şuny gabul edip dur ki şu Injili Emruzi şerhi zindigi Isa Mesih diýip dur. Bes haýygatynda şunuň özleri-de gabul etdiýär ki şol Injili hakyky-da belki şu fakat dastany zindigi Hezreti Isa aleyhissalatu vesselamyş. Ondan sonra-da ýanda aýtşymyz ýaly Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň beşaratyny Allah Tagala öz nyzamy bilen şu Injili Emruzi ki ba tamamy tährifat ki şu Injili Emruzide bolupdyr. Biz henizem näme etýäs gelýäs şuň içinde şol Injili Hakykydan bir zatlary tapypda näme edilýär şuň üstünden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň beşaratyny sabyt etseň bolýar. We biziň äsli şu jelesedäki bähsimiz de şu Pygamber sellemiň beşaratynyň hakynda kaýa Injilde gelipdirmi ýa gelmäpdirmi. Hemçenaniki Injili Ýuhanna Kysmeti ponzäň ahyrky kysmatynda Isa aleýhissalatu wessalam öz şägirtlerine hitap edip şeý diýýär, Emma men an tesellibahş ra ki ruhy paky Hudast be komeki şuma hahem ferestad. U serçeşmeyi tamamy hagaýyk ast we ez terefi pederem amede derbareýi men heme çiz ra be şuma hahet goft. Geçen edýanlarda Allatagala mejazen peder diýip aýdylýarmyş. Ne bu manaýy hakyky bolsun. Özünden uly hemme zatdan uly bolansoň Allatagala mejazen peder diýip aýdylýarmyş. Ondan soňra kysmeti şondan şon zähne şeý diýip aýtýar, Injili Ýuhanna, Weli derhaýygat reftenemen benef şuma. Şuny Isa aleyhisselam aýtýar. Ahyrynky Allatagala şuny asmana götermezden öň ýanyndaky aýdan kepler. Weli derhaýygat reftenemen benef şuma. Çon eger nerewem an tesellibahş ki ruhy paky Hudast nezdi şuma ne hahet amed. Men gitmesem şol gelmeýär. Weli eger berewem u hahet amed. Biz Injiliň özi şuňkuň şuny aýdyp dur ki Isa aleyhisselam gidenden soňra bir jedid bir pygamber geljek. Ki, oň adyna näme dakdy? Ruhy Paky Huda diýdi. O Ruhy Paky Hudaý keşdady şony nakl edip dur. Ol öz ibri dilinde bemanaýy Farklit bolýar diýýär. Ki, ulemaýy muhakkyk Farklitiň manasyny benamy Ahmed, Mustafa, Mahmud we Mahmud diýip çykarypdyrlar. Ýagny dört manada näme edipdirler? Şo Farklitiň manysyny ulemalar çykarypdyrlar. Ki o-da biziň pygambermizden başa hiç kime sydyk etmeýär. Ondan soňra-da, meni seni musulman şuny bilmeklik gerek ki, biz öz pygamberimizi täýit etmekden çürim, öz pygamberimize iman getirmekden çürim, biz hiç bir ihtiýajymyz ýok ki gelip ony Towratdan ýa Injilden sabyt edeýlik. Belki bize şu kafi ki Allah Tagala Kuranda şu meň pygamberim diýip aýtdy, şoň özi bize kifaýat etýär. Emma näme sebäp boldy ki bu günki gün Injiliň üstünden oňsuna bäs edeýli? Hä, bi awwalana bir musulmana bir guwweti imany boljak. O näme diýip ki Kuran şuny aýtýar ki Ellezine ýettebi'uner rasulen nebiyyel ummi ol adamlary ki, ol mu'minleri ki, ol pygamberi ki okyp bilmeýärdi, şony tebiýet etýärler ba sidgy galp, şeýle, olar näme ederler? Ýejidunehu mektuben indehum fit-Tewrati wel-Injil şol pygambaryň, şol bisawat pygambaryň, şol okyp bilmeýän pygambaryň syfatyny nirede taparlar? Tewratda we Injilde taparlar diýýär. We munem biz bilmeli ki, her kime, her kese bisawatlyk bir ar utanç, emma hakygatynda biziň pygamberimize şoň okyp bilmeýänliginiň özi, şu okyp bilmesizligi bilen şeýle bir kitaby getirdi ki, hemme kişiň elini baglady, ol hakygatdan oňa bir ulakam bir makamy dereje. Hem çenaniki şahyr aýtýar, Negare men ki bi mekteb nereftu had nenweşt, bi gamze mes'ele amuzi sed muderris şud. Ýagny şu wagt şu kitaplary kişi yzda görünýär we her bir kitaphana islamydaki kitaby görünýär, tenha we tenha şoň me'hez we menbe eslisi şu Kurandan başga hiç bir zat däl ýagny ol kitaby ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem getirdi, ol bir hadysy ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize ummata küllen edip aýtdy. Emma o taýdan ki ýaňky aýdyşymyz ýaly Injilden Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň awsafyny sabyt etmeklik hem meni seni musulmana bir. Gowweti kalp bolup düşjek, gowweti iman bolup düşjek. We hem-de muň senede gürrüň ki, şu günki mesihiler hem çynan eken ýakynlykda papda, hä, Pygamber selleme towhin etdi, ýa ol başga keşfelerde Pygamber sellemiň külen karikaturyny çekip Pygamber sellemiň külen towhin edilipdi, hä, şu günki biz çon keşfeler zaban derazi etýä, hä, şu taýdan bäs etjek bolýas ki, wagan şulaň kitaplarynyň muhtewasy näparum we biziň Pygamberimiziň hakynda näme diýipdir we näme düşündiripdir. Emma Injiliň öz gürrüňiniň üstüne barmazdan öňçe, baraýly hode taryhyň öz üstüne. Hemçinan eki ýaňy aýtdy Injil Ruhy Paky Huda, ki eger men nerewem u nahahet amet men gitmesem şol geljekkä diýip aýtdy. Şo taýdan hode mesihileň özi guruny ewweli miladyda şol Ruhy Paky Huda şolar-da bir şony jedid pyýambar diýip düşünýärlemişdir. Oňa taýdan garny dowamy miladyda sede heştady heftde şahsy binamy Montus iddia etdi diýe ki şol Ruhy Paky Hudaýy ki Injil aýtýa şol men idi diýe. Emma soňram be murur zaman ki geçdi diýe, ol geldi diýe, iddiaýy pyýamber etdi, soňram belli boldy ki hä ol o dämişdik. O näme diýip, şol Injili emruzi ki şol gün hem şol bamyşdyk, bir owsaf-u bir ahlak-u bir wesfleri şol şahsy Ruhy Paky Huda märifi edipdir, wesfinde beýan edipdir ki ol bir şahsy muntasda tapylmady diýe. Soňram geldi diýe garny çarymy miladyda. Şahsy bi namy Mani, bir nakgaşy mahyry bi namy Mani iddia etdi diýe, şol Ruhy Paky Hudaýy ki Injil aýtýa, şol men diýip aýtdy diýe. We ejip ki geldi diýe eýni Isa aleýhissalatu wessalam ýalak özüne onki däne hawary intihap etdi diýe we 70 däne uskufy intihap edip kullem belady meşrige tebşiri mesihiýetini şimdi ezam etdi diýe. Emma ol adamyňam nahaýaten edeni şy boldy, oň elbetde mähelli zuhury Irany bastan, mähelli binamy Ermenistan ki şaýat bu zamanyň Ermenistany bolmasyn, Hä, şo nagşalar zatlar küllen memleketlerden zol-zol üýtgäp duransoň, ýagny Bastanyň gadym bir Ermenistan ýerinde diýen ýerinde şu şahsy bina many iddiaýy nubuwwet etdi diýýär. Ki şu Ruhy Paky Huda men diýdi diýýär. Emma soňram belli boldy diýýär ki, hä, bi şahsy many-da o dälmişdik. Manyň nahaýaten eden işi boldy bir äjibi-garyp bir kitaby ýazdy diýýär, adyna Ärjeňk dakdy diýýär we şu günki gün şoň kitaby Ärjeňginden tenha birçe jilt kitaphana içinde bar diýýär. O näme diýip onuň däligi belli boldy? Şon Injil bir owsafy beýan etdi ki, inşallah olary ýeke-ýekeden okyp beris, ýene şda bir tikende okyp bereýin. Injil şol Ruhy Paky Hudaň haýgatynda şeý diýip aýtdy ki, Tamamy hakykat hara be şuma hahat goft. Hemme hakykatlary, her bir zadyň hakynda, dünýä hakynda, ahyratyň hakynda, diniň hakynda, näme gawy, näme teleke, her bir zadyň hakynda hakykatlary şol Ruhy Paky Huda size aýtjak diýipdi. Ki şuny biz öz pygambermizden başga hiç kimde tapamzok. Ondan soňra diýýär ki, Ez aýende şumara bahabar hahatsak. Ki muny biziň pygamberimiz şondan başga hiç kim şuny edenak ýani. Ondan soňra diýipdir ki, U jelaly buzurgi mera be şuma nişan hahatsak. Ki munda, omçaýak o bir jelesede gürrüň berdik, Isa aleýhissalamyň zendigisiniň hakynda Kuranyň aýatlarynyň matähtinde Kuran we Resulullah sallam ýagny Hezreti Isa aleýhissalamyň näporum dogandan hatda enesiniň gewreli bolandan hatda ki enesiniň külen Hezreti Zekeriýa aleýhissalam onuň gelip kefalatyny boýun alandan özüniň dünýä gelenden we tam ki ony külen asmana göterilenden we hatda ki kyýamatyň da ýagdaýyny näme etdi külen Kuran gelip bize beýan etdi we muny şahsy many hergiz beýdip başarmady. Ondan soňra diýýär ki u derbary men heme çiz ra beşuma kahet kop. O da ki ýaňky aýdan kefim. Ondan soňra mesihiler gaýtdylar diýýär, garyn çaryndan bäri, ki garny şişim miladyda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mebus bolýar. We şol zamanda mesihilerem näme ederdi, öz wagtynda gözleşerdiler şo Pygamberi jedid ki Ruhy Paky Hudaý ki Injil aýypdyr, şol kim diýip gözleşerdiler diýýär. Ta ki Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Mekgede zuhur etdi diýýär. Bir guruhy 60 nefer bolup, Wefdi Nejran, Hä, Nejrandan, şo zamanda bir memleketiň ady, bir 60 nefer ulema mesihi küllenýä Pygamber sellemiň zyýaratyna gaýtdylar diýýär. 60 nefer serdarany mesihile gelip diýýär Pygamber sellemiň huzuryna geldiler diýýär. Ki içinde aslynda üç däne alym bardy diýýär. Ýolda gelýärkäle Ebu Haris ibn Alkame diýen ýaňky mesihi ulemalarynyň biri gatyryna münüp gelýärkä gatyry bir şallak atdy diýýär. Ýaňky Ebu Harise bin Alkama ki alymy mesihi ýykylan kirledi diýýär. Ohem oň bir dogany bar gapdalynda Kerz ibn Alkama diýilýär. Ohem ol Ta'sel ebad diýip Pygamber selleme sögdi diýýär. Nauzubillah. Ohem Ebu Harise ki alymy mesihi o bilýärdi ki şu mebus bolan pygamberiň hudalygyny, o näme diýýär Ta'sa ummuka diýip diýýär. Heläk bolsun seň eneň diýip diýýär. Ohem Kerz aňňally diýýär. Sen diýip diýýär, näporym diýýär, men o pygambere sögdüm, men pygamber diýip ýörene Sen diýdi, maňa sögýäň delil näme diýdi, onda haýgatdan diýdi, şol pygamber iki Injil aýtýar, Ruhy Paky Huda diýip, şol şu pygamber şo diýdi. Oň kerz geň galdy diýýär, onda siz näme kabul etmeýäňiz ony? Eger şol Ruhy Paky Huda iki Injil size. Şony beşaret beripdir. Şu Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ki şu günki Mekgeden zuhur etdi. Eger şol bolsa, siz näme üçin kabul etmeýäňiz diýdi. Onda aýtdy diýýär ki, Li'enne haulâ'l mulûk, biz şu sebäpden kabul edenok ki şu patyşalar bize köp-köp mallar berdiler diýdi. Bize riýasat berdiler, bize magam berdiler diýdi. We eger biz Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman getirsek diýdi, bularyň hemmesini bizden diýdi alarlar diýdi. Kerz, ýaňky Ebu Harise ki alym mesihidi, şoň dogany Kerz şyjagal kefi ýadynda saklady diýýär. Geldi diýýär Pygamberimiziň huzuryna, oturdylar diýýär, gürrüň etdiler diýýär, mesihiler gany bolup turup gitdiler diýýär, emma olar iman getirmediler köpüsi, emma şu Kerz soňram fakat şyjagal aýdan kefi doganynyň şonuň iman getirmeklerine sebäp bolupdy, soňram gelip iman getirdi diýýär. We haýratynda Ulamalaryň aýtşyna görä, näçe zat adamyň haky kabul etmesizligine sebäp bolýar. Bir-ä jähil bolýar, ki adam bilenak. Wagty adam bir zat bilenak, hol şony näme şol kabul etmeli. Wagty gelýär bir mesihi ki Ruhy Paky Hudaý ki Injilde aýdypdyr, şol Hezreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemniň bilmeýär, ol hiç wagta hiç zamanda gelip Kurany we biziň pygamberimize näme etýär? Iman getirmeýär. Indi bir zat bar, biri bar bilenak, biri bar bilmeýänligine bilenak. Muňa jähli murakkep diýilýär. Bir hergiz bir adam bar ahyn, beýle bir adam, ol hiç wagt hiç zaman hidaýat boljak däl. Bir kişi jähil boldy, o bir ýerde hubbud-dunýa, bilýär haýsynyň dogrulygyny. Emma şu dünýä magamy mensebi riýasaty şol sebäp bolýar şol haky näme etmekligine basyrmaklygyna. O bir ýerde bahylçylyk bolýar. Ki, hemçinaniki ýehudiler wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mebus bolmandan ýüz ýyl öňünçäk Şamdan göçüp gaýtýarlar şo Towratda görenlerine görä ki şeýle şeýle bir pygamber çykjak Nahlystan ýerden çykjak diýip gelip Medinede diýen otrag etdiler diýip. Şo taýda külen sükunet tapdylar diýe. Ýüz ýyl öňünçäk Pygamber heniz dünýä gelmezden ýüz ýyl öňünçäk gelip diýe göçüp geldi diýe Medinä. Emma olaň hantamalary şudy ki geçen pygamberler-de Beni Israýylda bolansoň, bu pygamberem gelsin nämesin Beni Israýyldan bolsun. Emma soram gördüler ki bu araplardan boldy, ýa şo taýdan bahylçylyk edip-de, näme etdiler şol bahylçylyk sebäp boldy şolaň küllen köpüsiniň bi-iman gitmeklerine diýýär. Illa maşaallah ki bir azajyk nefer eke şolardan iman getirdi. Indi baraýly esl meslele. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň beşaraty Injilden. Kuran şeý diýýär, Ve yekulul-lezine keferu leste mursela. Aýtýar kafirler ki sen iberilen pygamber däl, sen ýöne bir ami adam diýip aýtýarlar diýýär. Pygamber salama hitap şeý. Ve yekulul-lezine keferu leste mursela. Aýtýar kafirler ki sen pygamber däl diýip aýtýarlar diýýär. Kul kefâ billâhi beýnî we beýnekum şehîdâ, Aýt şolara, Ki, Allah men bilen siziň araňyzda şaýat ki, men şonuň pygambary. We ýene meň bir şaýadym bar diýýär, We men indehu ilmul kitâb, Biriniň ýanyndaky ilmi Kuran bolsa, ilmi Towrat bolsa, ilmi Injil bolsa, ýa Injiliň hakynda ilmi bolsa, Towratyň hakynda ilmi bolsa, geçen kutuby sabakaň hakynda ilmi bolsa, hä, şolam şaýat meniň diýip diýýär pygamberligime diýip. Kuran şeý diýip aýtýar. Hem çynaýy ki Kuran ýene başga ýerde aýtýar, Ellezine ýettebi'uner-rasulen-nebiýýel ummiý, ol adamlar ki, ol okyp bilmeýän pygambere basytgy gylyp tebiýet etýärler, şol adamlar ki, şol pygambere taby bolýarlar, ýejidunehu mektuben, şonuň ýazygyl, şoň sypatlaryny tapýarlar, ýazygylja nirde? Fit-Tewrati wel-Injil, şol pygamberiň ki, biziň pygamberimiz, şoň sypaty ýazygylja Tewratda-da bar diýip aýtdy biziň Kuranymyz, Injilde-de şol bar diýipdir. Pes, wagtyky Kuran bir zady bar diýip aýtýar, ol mahal köwnem bolsun, ol ýalan bolsun. Emma gerekli ki, şu kitaplary agtaryp näme etmek gerek, şolary tapmaklyk gerek. Indi baraýly Hode Injiliň özüne. Okyp bereýin, gabatda gulak as. Isa aleyhissalatu vesselam öz şägirtlerine hitap edip şeý diýýär, Emma men An tesellibaş ra ki ruhy paky Hudast be kömeki şuma hahem feristad. U serçeşmeyi tamamy hagaýyk ast we az tarafy pederem amade der bareýi men heme çiz ra be şuma hahet goft. Ondan soňra ýene Ýuhannaň kysmeti şon zähne aýtýar, Weli eknun nezdi kesi mirewem we de şun Isa aleyhissalatu vesselam ahyret zaman haýatynda haýaty dünýewisindeki göňe göterilmeden öňçä şondan öňçä şu aýdan kepler şon. Weli eknun nezdi kesi mirewem ki mera ferestad. Emma guý hiç ýeke şuma alaga nedaret ki bedanet menzury men ezin reftene ameden çist. Hatta täejjüp hem nemikunid. Weli, der hakykat reftene men be nef'i şumast. Çün eger nerewem, an tesellibahş ki ruhy paky hudast nezdi şuma nehahet amed. Weli eger berewem u hahet amed. We ýene aýtýar, Besýary çizhaýy diger darem ki beguýem. Weli efsus ki hal nemitewanid befehmid. Weli wagty ruhy paky huda ki serçeşmeýi heme rasi hast biaýed, tamamy hakykathara be şuma aşkar hahet saht. U az aýende niz şuma ra bahabar hahat saht, şi pyýamber ruhy Hudaň şi owsaflar şi. U jelal-y buzurgi mera be şuma neşan hahat dad we ba inkar baisy izzet-i ihtiram-y men hahat şod. Be zudi hahem raft we diger mera ne hahit did, öwrüläp meni görmersiňiz. Weli ba'd ez muddeti kutahi baz mi gerdem ki o-da kyýamatyň öň ýanynda boljak we dobara mera hahit did. Indi garar ki şu Injiliň öz Injiliň we Injilileň, Mesihýany Emruzynyň şu öz kitaplarynyň üstünde istidlal edeýli, delil tutsaýyn ki aýa şulaň düşünýän zady ki şu Ruhy Pak Hudadan kim, aýa şol dogrymy ýa dogry däl. Mesihile şu Ruhy Pak Hudaý ki Injilde gelipdir, hop bula näme diýerler? Bular diýerler ki şu Ruhy Pak Hudaý ki Injil bize aýdypdyr, şol geldi, pygamberden ne öňçä geldi, ol siziň pygambaryňyz däl, belki şondan menzur Ruhul Kudus diýip aýtýarlar. Ruhul Kudus kim bolýar? Nauzubillah mesihileň etigatlaryna görä şeýle ki Allah Taala üç bölek. Peder, Peser, Ruhul Kudus. Peder diýip Allah Tagala aýtýarlar nauzubilla. Peser diýip Isa aleýhissalatu wessalam aýtýarlar. Ruhul Kudus diýip-de Allah Tagalaň ruhuny aýtýarlar. Ene şu biziň wujudymyzda bir ruhy bar. Ruhul Kudusdan menzur nauzubilla Allah Tagalaň ruhy diýip aýtýarlar. Hem çynanyňky şuny Gysmeti Ämal-y Rusulda Kysmeti dowamynyň äwwelki kysmatynda. Şol Ruhul Kudusdan bylaň menzury näme diýdiler? Şol Ruhy Paky Huda Ruhul Kudus diýdiler. Hop indi gürrüň şoň üstünde ki şu Ruhul Kudus eger şol Ruhy Paky Huda bolsa, aýa şol owsafy ki Ruhy Paky Huda Injili Emruzi şoňa sabyt etýä, aýa şu Ruhul Kudusda şol tapylýamy ýa tapylmaýamy? Injil Emruzynyň şahadat berşine görä, şol Ruhul Kudus iki etikat etýärler şol Ruhy Paky Huda diýip, şol fagada-fagat gelip eden işi boldy ki diýe, şo zamanyň hawarylaryna gelip bir zabanhaýy ateşin otdan bir diller ýagdyrdy diýe şolaň üstüne, şolar gadyr boldular her bir dile keplemeklige diýe. Ýagny Ruhul Kudusyň tenha we tenha o-da bi iddiaýy Mesihiýany Emruzy eden işi boldy diýe ki şolar näme etsin gelip dil öwretsin. Emma ol owsafy ki Ruhy Paky Huda aýa şoň hakynda Injil emruzy beýan etdi, aýa şoň sydk etýämi ýa etmeýämi, hä inşallah oň hakynda gürrüň ederis. Emma nyşdaňyzy okyp bereýin. Bular näme diýdiler? Ruhy Paky Hudadan menzur şol Ruhul Kudus diýdiler. Nuzuly Ruhul Kudus, heft hefte pesiz merg we zinde şüden Mesih, ýagny 49 gün. Ruzy Pentakist fera residi, be in ruz eýdi penjahum migoften, ýagny penjah ruz ba'd az eýdi pesh ki öýarlanýan bir şu bir eýdiň ady. Nagahan sedaýy şebihi sedaýy werzişi bad der hewa piçidi we hane ra por kerdi. Sepes çizi şebihi zebanahaýy ateş ber serişan şu'lewer şod. Anga heme ez Ruhul Kudus por şodend ve beraý evvelin bar şuru bi suhan goften bi zebanhaýy kerden ki bi anaha aşnaýy nedaşten. Zira Ruhy Paky Huda in gudret da bi anaha da. Ode, öňçä Ruhul Kudus diýdi, soram iddia etdi näme diýdi? Zira Ruhy Paky Huda in gudret da bi anaha da diýdi. Hop. Indi gürrüň şuňsy Ki, Owsafy ki Injili Emruzy beýan edipdir. Biz diýýäris ki, şol Ruhul Kudusda küllen tapylmaýar. O näme diýip ki, Ruhul Kudusyň nahaýatdan eden işi boldy ki, şolara dil öwretdi. Halyňki ol Owsafy Ruhy Paky Hudada hiç bir gysmatynda diýmäpdir, şol gelip size dil öwretjek diýip. O şo taýdan näme etýäris? Biz şony kabul edip bilmeýäris ki, şu Ruhy Paky Hudadan menzur Ruhul Kudus bolsun. Indi gawy dykgat edip göze gulak asaýyş. Şeý diýip aýtýar. Owsafy ruhul ýagny ruhy paky Huda. Weli der hakykat refteni men bi nef'i şumas. Eger nerewem, çun eger nerewem an teselli behş ki ruhy paky Hudas nezdi şuma nehahet amed. Men gitmesem gelmeýär. Weli eger berewem u hahet amed. Ýagny şu wagta çenli şu ruhy paky Huda gelmäpdir pes. Ýagny Isa aleýhissalam asmana götermeliginçe gelmäpdir. Ýagny men gitsem şol geljek diýipdir. Hop. Wagty ki şuny aýtýar, hop biz jogap berýäris Mesihilere. Siziň etigadyňyza görä şeýle ki, Peser, Peder, Ruhul Kudus, nauzubilla, Allah Tagala siz üç bölek edip goýduňyz. Hop wagty şularyň üçüsi-de bileje bolup duran bolsa, hop wagty Isa aleýhissalam geldi, Ruhul Kudus ki şoňa geldi, pes ol Isa aleýhissalam gitmeden öňçe gelipdir ki, Siz iddia edip, bu taýda Injil diýip dur, men gitmesem gelmeýär, men gidenimden soňra geljek diýip dur. Halyňki siz geldiňiz Mesihile, nauzubilla Allahdan üç bölegiňiz, ol üç bölek-de Hudaý Tagalaň öz bir bölegi nauzubilla siziň aýdyşyňyz ýaly. Ol ki hemişe Isa aleyhissalamyň ýanynda mişdik we şoňa näme edipdir? Nuzul edipdir kim? Pes siziň edýän iddiaňyz şu delil bilen näme edilýär? Gaýry gabyly gabul bolýar. Ondan soňra ýene-de aýtýar. Injili Ýuhanna, kysmeti çardaň ahyrynda. Şonzähinden beýläk. Men ez pederem derhast hahem kerd ta puştiban we tesellibahşi digeri be şuma ata namaýet, ki hemişe ba şema bemanet. Hemişe şol näme etsin siz bilen galsyn. Halyňky Ruhul Kudus ki Injil aýdypdy şu günki gün we bular iddia edýärler şu Ruhy Paky Huda diýip, fagada fagat geldi, dil öwretdi, ondan soňra güllen näme etdi göňe çykyp gitdi. Emma Injil emruzy näme diýipdi? Şol hemişe siz bilen galjak diýipdi. Ol hem şu taýdan bir syfaty ki Ruhul Ruhy Paky Huda Injili Imruzi beýan etdi näme etdi? Men eger gitmesem şol geljekge, men gitsem şol geljek diýdi. Pes Ruhul Ruhy Paky Huda şu wagta çenli gelmäpdir. Bular iddia edýärler mesihiler. Näme diýýärler? Ki şu Ruhy Paky Huda Ruhul Kudus diýip aýtdy. Indi hol Injiliň özi aýtýar wada. Injili Ýuhanna kysmeti äwweliň siýedosynda şeý diýip aýtýar. Ki şol Ruhul Kudusy ki şu gün şul aýtýar, awwal ýagny Isa aleyhisselam gelmezden öňçä-de gelipdir, hatda gelen wagty hem gelipdir. Näme diýip aýtýar? Sipes goft, Men Ruhy Huda ra didem ki bi şekli kebuteri ez asman amed we ber Isa karar gireft. Wada Isa aleyhisselam özüne gelipdir. O tada näme diýipdi? Men gitmesem gelmeýä, men gitmeli taşa gelmeli diýipdi. Emma bir tada aýdypdy, Men Ruhy Huda ra didem ki bi şekli kebuteri ez asman amed we ber Isa karar gireft. Ýene soram diýýär, Her gahy didi Ruhy Huda ez asman amed we ber kisi karar gireft, bedan ki u haman est ki muntezirş hestid. Ust ki merdum ra ba Ruhul Kudus te'mid hahet dad. Pes Injiliň şu Ýuhannaň öz şu kysmatyny aýtmyş bilen näme bolmaly ki Ruhul Kudusy ki iddia etýärler şol Ruhy Paky Huda diýip, ol Ruhul Paky Huda bilen aranyň hiç bir mynasybeti ýok. Ýene öwrüläp aýtýar, näme diýdi? Men gitmeli ta şo gelmeli diýdi. Halyňky Ruhul Kudus Isa aleýhissalam gitmäkä gelipdir ýene şolaň arasynda. Pes ol Ruhy Paky Huda, Ruhul Kudus näme etýär? Ştada bolup başarmaýar şol. Ondan soňra Ýene-de aýtýar, Owsaf-e Ruhy Pak-y Huda. In puştibany tesellibahş haman Ruhy Pak-y Hudast ki şumara ba tamamy hakaýyk aşna hahet kerd. Hemme hakykatlar bilen. Hop, Ruhul Kudusyň nahaýatan eden işi şu boldy ki gelip dil öwretdi. Emma hakykatlary mesihilere aşgär etmedi. Merdumy dünýä be u destresi nedaren. Şu wagt merdum dünýä şundan habary ýok. Halyňky ýaňy aýtdyk Ruhul Kudus olar hany gidip du gelip du. O nauzubilla üçüň biri kim? Pes ol Ruhul Kudus Ruhy Paky Huda bolup başarmaýar. Merdumy dünýä be u destresi nedaren çon ne der justuduý u hesten we ne ura mişnasen. Weli şoma der justuduý u hestid we ura mişnasid. O näme diýip ki pygamber Hezreti Isa aleýhissalam aýdypdyr ki menden sonra biri geljek diýip şo taýdan siz näme diýip şony gözleýärsiňiz. Çon u hemişe başymaz we der wujudy tanha. Ýagny siz şoňa imanyňyz bar, şoň geljekligine o taýdan näme şol siziň imany şol siziň wujudyňyzda şoň geljekligine. Emma bir Ruhul Kudus ki bula aýtýarlar. Näçe ýerden şuny inşallah men beýan aýdyp bereýin ki inşallah düşünjek adama kafi bolsun. Näme diýdi? Ruhy Paky Huda men gitmesem gelmeýär. Şu wagtda siz şoňa destresiňiz ýok diýdi. Emma Injili Emruzi näme diýýär? Ruhul Kudusy kişiler iddia edýär şu Ruhy Paky Huda diýip, onuň munuň bir oňa destresiz bolmaklyga dursun, bir ami adamyň ýanyna sataşyp gelipdir diýip iddia etdi. Injili Luka kysmeti dowamyň bispenjiminde şeý diýýär. Der an zaman merdi der Urşelim zindigi mikerd be namy Şemun. U şahsi salyh, hudaters we pur ez Ruhul Kudus bud. Hadi. Ruhul Kudusdan doly ýagny Isa aleyhisselam gelmezinden öňçe we gelen wagtynda. Ruhul Kudus niz beru aşkar sahte bud ta Mesih mew'ud ra nebinet çeşm ez jahan furu nahad best. An ruz Ruhul Kudus ura hidaýet kerd ki be hane Huda berewed. Hop, Injil diýip dur, kim men gitmesem şol geljekkä diýip dur. Siz eger iddia edýärsiňiz ki Ruhul Kudus Ruhy Pak Huda bolýan bolsa, o ki Isa aleyhisselamdan soran gelmegi bolýar. Halyňky Injili Emruzi aýdyp dur näme diýýär? Şol Ruhy Pak Huda soňram gelmeli. Emma bi şu wagt umumy adamlar arasynda gezip ýör we şolara hidaýat etýär adamlar nämesin Hudaý Tagalaň öýüne barmaklaryna diýip aýtýar. Ondan soňra ýene-de Aýtýar ki, Wagty Ruhy Paky Huda ki serçeşmeyi heme rasti hast biaýed, tamamy hakykat ra be şuma aşkar hahet saht. Ruhul Kudusyň fakat gelip eden işi şu boldy ki, dil öwretdi, ondan soňra çykyp gitdi. Emma bil işi Ruhul Kudus etmedi, belki biziň pygamberimiz etdi. Ondan soňra näme diýýär? U ez aýende niz şuma ra bahabar hahet saht. Hop, Ruhul Kudus. Kişi Injili ki şu wagt şolaň ellerinde bar, niresinde aýendeden şol habar beripdir. Ondan soňra diýýär, U jelal-y buzurgi mera be şuma nişan hahat dad we ba inkar baisi izzeti ihtiram men hahat şud. Halyňky şy owsafy ki ştada beýan bolýar, bi hiç unwan Ruhul Kudüsi sidq etmeýär. Belki şy fagada fagat biziň pygambarymyzyň üçin sidq etýär. Ýene şoň owsaflarynyň biri. Ki ştada aýtýar. Wagty u biaýat. Kim? Şol Ruhy Paky Huda. Wagty u biaýat. Donýa ra mutewejjih in senokda hahat. Dünýe şo wagtda bir ýagdaýda boljak, üç däne ýagdaýy boljak diýdi dünýäň. Awwalkysy şi, Nohost anke merdum heme günahkara mehkumen. Çün be men iman nedarem. Wagty ki şol Ruhy Paky Huda geljek, dünýe bir şeýle bir gargy zelaleti gomrahyda boljak, o näme diýip ki şon Isa aleýhissalam şolar kabul etjek ýaly we Isa aleýhissalamyň beren beşaraty ki biziň pygamberimiz hakynda şonam näme etjekler kabul etjek ýaly. Hemçenany ki şon Kuran bize aşkar edip aýtýar. Sureýe, Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekkine hatta te'tiyehumul beyyine, ýagny müşrikler we ehli kitaby ki ýehudi nesara bolýar, şol zelaleti gümrahyzyndan hergiz şolar el çekmeýärdiler, ta zamanyki şolar beýine gelsin, beýine kim? Resulun minallahi yetlu suhufen mutahhara, ol beýine Allah Tagalanyň pygambary ki şolar näme pak sahypeleri okaýar. We şeýleje Kuran bize aýtýar ki, şol Ruhy Paky Huda wagty gelende, küllen zylaleti gümrahy ki bolupdy şo wagt, şeýle bir zylaleti gümrahy ki, eger şu pygamber gelmedik bolsa, hergize hiç wagta hiç zamanda müşrikler we ýehuda nesara şol gümrahydan näme etjeklermişikler çykyp biljeklermişiken. Biz bu bir sypaty boldy şol Ruhy Paky Hudaň. Halinki bi Ruhul Kudusda hiç wagt hiç zamanda görünmeýär. Ikilenji suratynda. Ýene şeýle wagty wagty ubiaýat donýara motiwaçy inçe nokta hatýat. Ýaňkysy hemme kişiň günäkärligi. Ikilenjisi näme diýýär? Dowaman ki pederi huba mehribany men Huda hazir est merdum ra bebahşad çun men be nezdi u mirewem we beraýşan şefaat mikunam. Ýagny Allah Taala hemme kişi bagyşlajak diýip aýtjak diýýär. Her kim her bir günada bolsun şol gelen adam şeýle bir ýagdaýy şol Ruhy Pak Huda şeýle bir kefi aýtjak ki adamlary hemmesini Allah Taala afu etmeklige näme etjek? Küllen özi teşwik we tergip etjek. Hem çynaýyn ki şuny Kuran aýtýar, Kul ýa ibadiýellezine esrefu ala enfusihim, Aýt eý Resuly Huda, eý bendelerimi ki öz nebsiniňize zulm etdiňiz, her bir günahy etdiňiz, la taknatu min rahmetilla, Allaň rahmatyndan namyt bolmaň, her bir günahy bolsun, innallaha ýagfiruz-zunube jemi'a, bişek Allah günäleriň hemmesini bagyşlajak bir golda. Innehu huwel gafurur rahim, bişek şol Allah, näme, şol bagşan-da o mähriban. We şu sypaty keştada şil Ruhy Paky Huda aýdyp du, şyny Ruhul Kudusda tapyp bolmaýar. Belki şyny biziň Kuranymyz beýan etýär ki şil fagady-fagat biziň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden görünýär. Ondan soňra üçlenjisi näme boldy? Sowwa ki nejat beraý heme muhaýýa şudy, nejat ez gazabu keýferi Huda. Çün fermanrawaý in dünýä ýagny şeýtan diger mahkum şudy. Ýagny hemme kişi indi nejat tapyp başarýar. Wagty şükür Ruhy Pak Huda gelse. Onuň Kuran aşkar edip aýtýar ki, Fellezine amenu bihi, pes ol adamlar ki iman getirdiler şol pygambere Huda, Ruhy Paky Huda. Hä, we azzeruhu şony ulladylar, täzim etdiler, we nasaruhu şony näme etdiler, nusret we kömek etdiler, wettebe'u taby boldular, yzyna düşdüler, en-nurullezi, wettebe'un nurullezi, ol taby boldular ol bir nuryýa ki, Şol bilen näme edildi? Unzile ma'ahu şo bilen bile nazil edildi. Fe ulaike humul muflihun. Aýtýar Kuran her kim ýeke şol pygamber Hudaň yzyna düşse, şoň şo bilen hemrah gelen nuruň yzyna düşse o-da Kurany sünnet, şol näme etjek küllen nejat tapjak diýip dur. Hop indi bir wagan bir oturyp bir özüň bir ba sidgy dil şuny ikisini mugaýese etmeklik gerek. Ki aýa şol Ruhul Kudusy ki siz iddia etýärsiňiz şol Ruhy Paky Huda diýip, aýa şol owsaf Ruhul Kudusda görünýärmi ýa ýa ki biziň pygamberimizde görünýärmi? O näme diýip gözeş tada näçe surat çyzyp aýtýada, şuny başga bir orunda tefsir etseň bolýar. Wagty ubiýaýat donýara mutewejjih insi nokte hatýar. Üç nokte. Awalkysy näme boldy? Merdim hemmesi näme etjek günäkär. Şon näme diýip maňa iman ýok. Kim bolmaly biziň pygamberimiz. Şon merdim her kime her kişi bolsa şu wagt eger biziň pygamberimize iman getirmese benessi serihe Kuran näme diýýär? Şol küllen Hudaý Tagalaň ýanynda namakbul şo küllen gaýry gabyla kabul şonuň imany küllen etigady ämallar. Hem şeýle ki Kuran aýtýar, Inni Resulullahi ileýkum jemi'a. Pygamberimiz tarapdan aýtýar Allah Tagala ki, men size pygamber hemme kişä ýagny, neňki fakat bana araba bolsun, neňki fakat ajama bolsun, ýeriň ýüzünde her kime her kişä biziň pygamberimiz küllen näme? Küllen bir resalaty ýagny küllen bir jahany suratynda Allah Tagala şoňa eta edipdir. Ondan soňra-da ýene näme diýýär? Ki, dowaman ki, pedere hube mehrebany men Huda, Hazir est merdum ra bebahşed. Çün men be nezdi u mirewem we beraý işan şefaat mikonem. Ýagny şu aýdyp duran eger biziň pygamberimiz etseň, şu form düşünip bolýar ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gijä gitdi. Allah Taalanyň ýanyna. O otada köp-köp ýagdaýlary gördi. We ertir kyýamat gününde näme etjek? Ummatyna gelip şefaat etjek ýagny. We şu syfat Ruhul Kudusda görünmeýär, belki biziň pygamberimizde görünýär. Ondan soňra näme diýdi? Ki, çün fermanlywaýy in dünýä, ýagny şeýtan diger mahkum şudy. We biz şu bir ezber taryhy bize belli, ki wagty Pygamber sellem dünýä geldi, dünýä geldi, Geýser Rumyň we Iranyň Kesraň külen tagty tajy hotbahot näme etdi munhedem bolup daga gitdi ýagny. We şeýtan gursagyna daş urup aglady diýýär, Kişi ahyrky pygamber dünýä geldi, indi meniň garam gapyldy diýip diýýär. We şu owsaf, ýene örläp aýtýan, fagada fagat biziň pygamberimizde görünýär, Ruhul Kudusda bi hiç ondan şu görünmeýär. We ahyrky gysmat, elbetde hop bu bir istillalyrak gürrüň, ehtimalla sizi şi ýadadam bolsun. Emma hop çonki şu günki mesihile ki hiç bir irtibaty, nisbeti-de ýok şulaň hagygy mesihiýet bilen, Iddia etýärler we biziň pygamberimizi zabandarazý etýärler we yslamyň aleyhine täne teşen urupdyr. Nauzubilla sada musulmanlaryň zehnine şöbhe salýarlar. Şo taýdan gerekli bolýar ki şu gürrüňleri aýdyp näme etmeklik, düşünmeklik we düşündirmeklik. Indi ahyrynky gysmatçy. Bu bir syrahatan ýagny bir entejik adam oýlansa muny hewerden gowrak düşünjek. A'mal-i Resul gysmeti sewwomyň bisi dowumyndan beýläk. Musa salha piş fermud. Musa aleyhisselam dilinden ýagny Towratdan aýtýan üstady. Musa salha piş fermud. Hodawend piyamberi misli men ez miyan şema ve beray şema mifrested. Herçe u miguyed ba dikkat guş kunid. Her ki be u guş nekuned helak xahed şod. Muny kamil okyp bereýin. Ve ne fekat Musa, belki Semuil, bu da pygamberleň ady, ve tamam pygamberany ba'd ez u, wagey emruz ra pişguýi kerden. Şuma ferzendan hemen pygamberan hestid ve Huda be şuma niz manende ecdadeten wa'de dade est ki tamam merdum ra ki tamam merdum ruy zemin ra be vesile nesl İbrahim bereket dehed. In hemen wa'de ist ki Huda be İbrahim dad. Indi bolsa şuny birazjyk nagdy beresi edeli. Näme diýip aýtdy? Musa salha piş fermud, Hudawend pygamberi, hä, pygamberi misli men, ez miýany şema we beraý şema mifrest. Hop, indi geleýli, eger şol Musa aleýhissalatu wessalamyň aýdan pygambary Isa aleýhissalatu wessalam bolsa, ol owsafy ki Musa aleýhissalatu wessalamda bar, ol owsaf hezreti Isa aleýhissalatu wessalamda külen ýok ýaňy. Köplenç owsaflar deň gelmeýär. Näme diýdi? Pygamberi misli men, Baraýşyma, eýni men ýalak pygambar diýdi. Hop, näme fark etýär? Awalana şu belli ki, Hezreti Isa aleýhissalam şeriýeti judaganasy ýok. Belki şol, ýagny şoňa hökümmişdik ki, şol gelsin näme etsin? Şeriýeti Musewiden peýrewi etsin. Emma Musa aleýhissalam jüdagana şeriýeti bar we biziň pygamberimiziň jüdagana şeriýeti bar. Emma Isa aleýhissalamyň jüdagana bir şeriýeti ýokmuşdyr. Pes men ýalak diýip aýtýar. Şoň men ýalak diýmekligi näme bolýar? Sebäp bolýar ki şol Hezreti Isa aleýhissalam bolmasyn. Hemçinany kewede Hezreti Isa aleýhissalamyň özüne görä jüdagana şeriýetini ýoklugyna delil. Injili Metta, hiftäden ta nozä barynça. Okyp bereýin. Goman meberid, Isa aleýhissalam şun şeý diýýär. Goman meberid ki amedem ta Towraty Musa we neweştehaýy saýyr enbiýara mensuh kylan. Men amedem tanara tekmil nemaýem we be enjam resanem. Biziň pygamberimiz geldi, çünki jüdagana şeriýet bardy, geçen şerigatlaryň hemmesi mensuh boldy. Emma Isa aleýhissalam näme diýýär? Men ony mensuh etmezin üçin gelemak diýýär. Belki men geldim şony tekmil etmezin üçin. Berasy beşema meguýem ki ez miýany ahkamy Towrat her ançe ki baýat emeli şewed, ýagynen heme ýek be ýek emeli hahan şud. Pes eger kesi ez kuçiktirin hukman serpiçi koned we be digeran niz tälim derd ki çinin konen, u der melekuty asyman ez heme kuçikter hahat bud. Her kim ýeke Towrata amal etmese, ol Hudaý Tagalaňdan hiç bir gadyr-gyýmaty boljakkä diýipdi. Emma çonki biziň pygamberimiz jüdägäne şeriaty bar bolansoň, biz şu wagt bilesi seriýa Kuran bi hiç ondan biz Towratdan isen tebiýe etmekligi küllen näme hokum ýok, belki küllen bize bir günäkärçilik. Ozam indi Näme diýdi? Hudawend pygamberi misli men, ez miýany şema we beraý şema, men ýalak diýdi. Pes Isa aleýhissalam jüdägäne şeriýeti ýok. Ondan sonra-da Hezreti Isa aleýhissalam oglan uşagy ýok. Emma Hezreti Musa aleýhissalam oglan uşagy bar. Hemçinaniki biziň pygamberimiziň oglan uşagy bar. Pes şol biziň pygamberimiz bolmaly bolýar. Ondan sonra-da Hezreti Isa aleýhissalamyň jüdägäne bir leşgeri ýok ki gelsin jihad etsin. Emma biziň pygamberimiziň jüdägän leşgeri bar. Hezreti Musa aleýhissalamyň-da öz wagtynda özüne görä jüdägän leşgeri barmyş we jihad edermişdi. Ondan sonra Musa aleýhissalam çopanmyşdyk. Hä? Hezreti Isa aleýhissalam nejjarmyşdyk. Emma biziň pygamberimiz çopan. Hode? Mesle men diýdi. Eýni men ýalak diýdi. Musa aleýhissalam-da çopan, biziň pygamberimiz-de çopan, emma Hezreti Isa aleýhissalam, hä, ol nejjarmyşdyk. Ondan soňra-da gelýär näme? Hezreti Musa aleýhissalamyň şeriatynda kysas barmyşdyk ýagny. Her kim eke biriniň gulagyny kesse, şonuň gulagyny kesmeli ýa fidýe almaly. Musa aleýhissalamyň şeriatynda barmyşdyk. Emma Isa aleýhissalamyň şeriatynda ol gysas eke Musa aleýhissalamyň şeriatynda bolsun, ol suratda kamyl dälmişdik. Emma biziň şeriatymyzda Ve lekum fil kysasi haýatun ýa ulil elbab diýip, serahatan Kuranyň öz nasy. Ol kysas eke Musa aleýhissalamyň şeriatynda bar, biziň-de pygamberimiziňkinde bar, emma Hezreti Isa aleýhissalamyň şeriatynda ol bir terigi kamyl küllen ýokmuşdyk. Ondan sonra-da ahyrda bir kep aýtdy. Näme diýdi? Ki tamam merdumi ruý zemin ra be vesile nesli Ibrahim bereket dehed. In haman wa'deist ki Huda be Ibrahim dad. Ýagny ahyrky pygamber kimiň neslinden boljak? Hezreti Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň neslinden boljak. We munam elhamdulillah Kuran bize beýan edipdir. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Hezreti Ybraýym aleýhissalam bilen Hezreti Ysmaýyl aleýhissalam wagty ki benaýy Käbäni bejerýärler. Galdyrýarlar, bunýady külen ýaňky matähtin zadyny, stullaryny galdyrýarlar. Soram doga etýärler. We iz ýerfe'u Ibrahimul kawaide we Ismail ol wagty ki we iz ýerfe'u Ibrahimul kawaide minel beýti we Ismail ol wagty ki hä ol wagty ýatla ki Hezreti Ybraýym aleýhissalam Hezreti Ysmaýyl aleýhissalam bilen Benaýy Käbäniň diwarlarynyň stullaryny galdyrdylar. Näme doga etýärler? Rabbana takabbal minna, Ýa Rabbi, ýa Allah bizden kabul et şu çeken zähmetimizi, şu ýa Allah biz seniň öýüňi bina etdik. Inneke entes semiul alim bişek ýa Allah sen hemme zady eşitgüji we hemme zady sen bilgüji ýa Allah. Rabbana web'as fihim rasulan minhum ýa Rabbi ýa Allah iber şolaryň arasyndan şu ähli Mekgeden. Hadi. Rabbena web'as fihim ýa Rabbi ýa Allah, meb'us et, iber şolaryň arasyndan ýagny ähli Mekgeden nämäni iber? Rasulan minhum pygamberi şolardan, ýetlu aleýhim ki okysyn şolara äýätike we ýuallimuhumul kitabe wel hikmete we ýuzekkihim ki şolara şo seniň kitabyňy okysyn, hikmetiňi okysyn, hä şolara hikmet öwretsin, kitap öwretsin we şolary şirkow Bir başga bir ki teleki teki ahlaklardan nämesin küllen tezkiýe we pak etsin inneke entel azizul hakim. Pes Kuran şunem beýan edipdir hem çynaniki Injili Imruzyň aýtşy ýalak näme diýdi ki Ve Huda be şema niz manende ecdadeten vade dade est ki temame merdumi ruyi zemin ra be vesile nesli İbrahim bereket dehed in heman vade ist ki Huda be İbrahim dad we biz şuňa imanymyz bar ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem be nesli serihi Kuran Hezreti Ysmaýyl aleyhisselam we Hezreti Ybraýym aleyhisselam nämesinden? Neslinden. O hem şo taýdan gerekli bolýar ki, şu Mesihi atly adamlar şuňa biraz oýlansyn we pikir etsin ki, şo Ruhy Paky Hudadan biziň pygambermizden başga hiç kim menzur we maksud däl ýaly işler. Ki muňa elbetde biraz Allatagalanyň bir ynsap bilen oturyp-da, pikir edip-de düşünmeklige towfygy gerek haýbatynda. Bu gürrüň tökendi. Emma ikilenji gysmaty ki, bu günki mejlisde ony hazir edip inşallah size aýtmakçy. Şu Injili Emruzyda bir iddiahaý biesas bar. Bir iddialar ki, aslan bir biserepa ýany. Bu närsani okyp bereýin. Ol şuny şu zaman meselede sorama bolýar. Aga siziň şu kitabyňyz şi. Onuň şu iddia etýär siz şeýdip başarýarsyňyz. Hop siz kökediň, biz size iman getirjek. Muşkil ýok. Siz kökediň. Eger wagan siziň imanyňyz iman bolsa, şu aýdylýan iddiany kökediň, aga biz size kabul. Kökedip bilmeklik-de küllen bir mahal zat ýa. Hemçinaniki Injili Metta. Kysmeti Bissiýekiň hijdehumynda şeý diýip aýtýar, Niruýy iman. Subhy ruzy bad wagty imbaz migaşt gurusna şod. Ajygdy diýýär. Nauzubilla we-de, bular Isa aleýhissalama Hudaý diýip aýtýarlar. Eger Hudaý ajygýarmy? Ýa Hudaýyň ogly diýip aýtýarlar. Şu wagt meň oglum bar, siziň-de oglan-uşagyňyz bar. Her kimiň oglan-uşagy şoň özi ýalak bolýar, iýýär, içýär-de. Sen şu wagt çenli birini gördüňmi ki, birinde bir zat bolsun, şoň özi meňzeş bolmasyn. Atasy iýýän bolsun, enesi iýýän bolsun, oglan-uşagy iýmeýän bolsun. Eger şu nauzubilla Allatagalaň ogly bolsa, hop, şu näme şu ajygypdyr şu. Sobh ruzy bad wagty Isa be Urşelim baz migaşt görüsne şody. Kenary jadde dereht enji enjir idi. Jelo raft ta miwe azan biçinet. Emma juz berg çizi digeri ber dereht nabud. Bular şu injirde, şu injir bagda injir barlygyny bilmändir. Bu näme boldy Hudaý bolmaly ahyry. Şu injir bagda injir barmyka diýip barypdyr. Injir ýokmuş. O belli kişi bir mahluk emişdik şu biz ýaly, bir ynsan emişdik. Hem çenaki biz pygamberimiz hakynda hadys rowaýatda gelýär şu mefhumda ki Pygamber sellem bir wagtda düýesini ýitirdi diýýär. Düýesini ýitirdi, düýäniň niredeligi belli bolmady diýýär. Bir munafygyň biri diýýär dil ýetirdi diýýär. Bu asmandan habar getirýär, öz düýesinden habary ýok diýdi diýýär. Pygamber sellem şeýle gaty gasam içip aýtdy diýýär ki eger Jebreýil aleyhissalam habar gelip maňa habar bermese, men-de bilemak diýdi. Onda haýtan Hezreti Jebraýyl aleyhisselam gelip habar getirdi, ki seň düýäň falan ýerde, falan bir bagyň bir şahaň bir zadynda çolaşygly, onda haýtan bardy şeýle näme etdiler, şony tapdylar diýdi. Oňam ondan soňra, Şagirdan bisýar heýret kerdi goftem, şol bag soran gurydy diýýär-de, çe zut dereht hoşk şut. Isa be işan goft, indi gürrüň ştada. Isa be işan goft, bawer kunid, eger şuma niz iman daşte başid we şek ne kunid, ne fekat inkar, belki buzurgter in niz enjam hahid dad. Hatda mi-tewanid bi in kuh-i zeýtun dessur bidehid, Kuh-i zeýtun diýen Beýtulmukaddesde bir dagyň ady. Hatda mi-tewanid bi in kuh-i zeýtun dessur bidehid ki ez jaýy hud kendi şude be derýa biýofted we ýagynen dessur şuma ijra mişewed. Şuma her çi der dua bihahid hahid ýaft bi şerti ki iman daşte başid. Ha biz indi soraýas-da, siziň kitabyňyzda şeýle bir iddia bar ki eger siziň imanyňyz iman bolsa we siz bagan şu Hezreti Isa aleýhissalam dogry imanyňyz bar bolsa we siziň imanyňyz Allah Tagalaň ýanynda kabully bolsa, Siz bize şu bir imanyňyzy kökediň, kuhy zeýtun-a dursun. Şu kümmediň gapdalyndaky bir ulakarak depäň birini siz berräk süýşürip beriň. Oňa biz kabul etjek ki siz wagan siz mesihi wagy. Wagan biz kabul etjek siz wagan siziň imanyňyz imanlygyny. Eger wagan siziň jüretiňiz bolsa, hä şeýle bir zady bize kökedip beriň. Ki bu beýle bir zady hiç kim şu wagta çenli kökedip bilmäpdir we hergizem kökedip bilmer ýaly. Ondan soňra. Ýene bir iddia, iddiaýy, bu, bu öňki iddiadan güýçli ýöne. Bu höw äjibi garyp zat. Näme diýip aýtýar? Isa aleyhisselam dilinden aýdypdyr. Halinki, gözel, şuny düşünmek gerek-dä. Ýaňy-da aýtdym, biziň Isamyz bilen şil Isa fark etýär. Ýöne bular gawrak, awadyrak kepler aýdyp, şil Isany gelip biziň Isa ibn Merýemiň Kurany Kerimiň ýerine näme etjek bolýarlar, jaý gurjak bolýarlar. Şeý diýip aýtýar. Isa aleyhisselam dilinden aýdypdyrlar. In ke mi-guýem eýn hakykat est. Her ki be men iman biýawered, mi-tewanet hama mu'jizati ra bikunet ke men kerdem. Ýagny ölini direltdi Isa aleyhisselam. Her kim maňa iman bolsa şol ölini direltip bilýär. Köri küllen mala gözli edip bilýär. Her bir işi ki men etsem, näme etjek? Şol edip biljek. Her ki be men iman biýawered, mi-tewanet hama mu'jizati ra bikunet ke men kerdem. We hatta buzurgter zinha niz bikunet. Çün men nezdi pederem baz migerdem, şoma mi tewanid ba burdene name men her çizi ez Huda derhast kunid we men an ra be şoma hahem dad diýipdir. Her näme dileseň, näme etjek diýipdir? Berjek diýipdir. Ozam muny Jenaby Kalwin diýerler oňa, Bonýanguzar firgaýy protestan bi şu gysmaty okaýan bolmaly bir tarap. Oham bi iddia etdi diýýär ki men ölüleri direltjek diýipdir. Näme etdi diýýär. Bromis diýen bir adam bir är-heleýe Rüşwet berdi diýýär. Özi haýbat bilýärdi ki şonda şu gudrat ýoklugyny. Bir dünýäni gazanmadan çürin, bir şöhreti awazasyny arşa çykarmadan çürin, bir Bromis diýen bir är-heleýe rüşwet berdi diýýär. Karar şeýle boldy ki jenaby Bromis özüni muşmurdegi gursun, galyňrak-galyňrak köýnek-de geýdirdiler diýýär ki, nefes çekende belli bolman, oňam muşmurdegi gursun, müň heleýde gyýyk-çyg etmän dursun. Ki ýet ki meň ärim öldi. Adamlar geler üýşer, zat eder, bir gyýyk-çyýyk bolar, onsoň men aňyrdan geler, gaçyň kenara diýip aýdaryn, ony men diýe şonda tur diýemde, sen turarsyň diýdi. Bolýa diýdiler ýaňy. Ýaňkam galyňrak köýnek geýdirip, bir sähne sazy geldi diýýär, hyýabanyň kenarynda birden takgan ýykyldy diýýär. Heleý diýýär, saldy gyýyk-çyýyga diýýär. Aý gel-ha, ýet-ha. Ärim ölüp barýar, öarim öldi. Adamlar üýşdüler, weýran boldular diýip. Bu-da ýuwaş-ýuwaşdan nefes çekip ýaty, hiç kim bilenok ki şu öz muşmurdygy uruldygyny. Ta ki aňyrdan jenaby Kalwin ýörtüp geldi diýýär. Ol okan ýaňky mesihileň öz donlarydyr, abalary bilen. Näme boldy, näme boldy? Onda şu Bromis öldi, ony siz gaýgy etmäň, men direlderin diýdi. Injili emruzi edip dur, ki meň adym bilen, men siz, men näme mujize eden bolsam, siz-de şony edip bilýärsiňiz. Hezreti Isa aleýhissalam ölini direltdi, şoňa iman getiren adamlar näme etjek? Ölini direltip biljek diýdi. Injil emruzi şuny iddia etdi. Ondan soň kenarda durdy, hemme adamlar kenarda durupdy. Bardy diýýär, Bromisiň elinden tutdy diýýär. Benamy Isa Rabbymam bolan şo diýdi. Ýok, gymyldanak. Ýamaç adam, Benamy Isa Rabbymam bolan şo, gymyldanak. Öküz tarap, ýok, görse bir çyndan ölüpdir. Allatagala kalbyndan bir intigamy aldy, ki o näme diýip, ol pygamberleň mugjyzasy bilen gelip näme etdi, temeshury küllen dünýäň abazasyny mana ele getirmesi üçin ony sebebe aýlandyrdy. O hem ta ki heleýi gördi bir çyndan ölüpdir, bu-da diýýär saldy diýýär gyýyk-şyga diýýär. Ony haýsy şu taýda dünýede-de ryswa boldy, ol adamlar haýygatda ahyrdan hem ryswa. Indi biz soraýas-da, ho siz ki şuňky iddaýy mesihiýet etýärsiňiz, ho gel siz-de bir ölüni direldiňiz, ýa siziň şu kitabyňyz aýdyp dur ki her kim meni Isa imany bolsa, elbetde siziň Isaňyza, ölüni hem direldip başarýar. Hakygatynda şuňa meňzeş bir iddahaý bu bi esas eke, şulan kitaplarynda şu hukm tapylýar ki kulen wagyýet bilen aslen jur gelmeýär ýani şu. Bu başda bir tohmet eke Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme urýarlar. Bu kulen ummet islama urýarlar. Şu form iddia edýärler ki ummet islam Kullen ummeti jengi hunrizi. Islam ýeke gelipdir, Afrika ýetipdir, Afganystana ýetipdir, Çine ýetipdir, Irana ýetipdir. Arap-ajam kullen bir näçe ýylyň içinde musulman bolupdyr. Şu bezury bazu we şemşir bolupdyr diýip aýtýarlar. Ozal muny bir adam bilmese, pikir etjekki hä, şula bagan dogry aýtýarmyka diýip. Hikmeti jihad der islam näme? Şuny düşünmeklik gerek özi. Geçen gowumlarda Allah Taala wagtyky bir gowmy fesat edermişdik, şol gowum wagty ol derejeý fesadyna bararmyşdyk ki indi olarda bir maddy salah diýen zat ýetermişdik, Allah Taala azaby asmany bilen şolar kullen şolary muste'sel we nabut edermişdik. Emma çon bu ummat ahyrky ummat, Bul ummat ahyrky ummat. Bul ummatda şol maddy fesady ki jamielerde tapylýar, şony şu jahat bilen näme etmeli küllen gelip dawa etmeli. Ýagny jahat ummat islamda bimanaýy bar bir emeli jerrahy ki bir uzwy fasidi ki fasit bolupdyr we özäki bir fasit bolupdyr jamany fesada çekýär, gelip näme etmeli bolýar şony küllen kesmeli bolýar. Hamana näme ýalak. Ummet Yslamda jahat şundan çürim, äsli maksat ke gelmeli serdemdarane keşwerhaýy kufr. Bolman mysal, Amrika we Faransa we başga keşwerle. Şu wagt hamana Faransany mysal goýula. Faransa gelýä adamlary, şoň döwletleň döwlet mertleri adamlary dini intihap etmeklikden azat goýmaýarlar. Geljek tarap günde-günaşa telewiziondan elam etdi, tarap men musulman boljak, hijaby raýat etjek, döwlet goýmandy. Wagtyky şeýle bir mugyýet dünýäň ýüzünde döreýär, ummeti musulmanyň mujahitleriniň boýnuna wezife ezleri şer'i yslam ki gitsinler jihad etsinler, şol serdemdarany kufryň memleketini, hukumetini barsynlar ýyksynlar. Dargatsynlar küllen. O wagtyky küllen dargatdylar ýa hukumeti kufry, küllen yslam galyp bolup hukumet yslamy bergarar boldumy? Hä, indi ştada Kuranyň aýaty ki la ikrahe fiddin, dinde hiç bir mejburçylyk ýok diýip aýtýar, ştada gelýär nafiz bolýar. Ýagny indi küllen kufr hökümetliki ýykyldy, indi aga mesihi boljakmy? Mesihi. Yslam? Yslam. Ýahudi? Ýahudi. Mejusi? Mejusi. Indi azat aga her kim halan ýerinde dinini intihap etmeklige. Pes ummeti yslamda şuny düşünmeklik gerek ki jahat näme üçin boldy? Hökümeti kufrlary ýykyp adamlary dini intihap etmeklige azat goýmaly. Hemçinan ki gerekli ki şu baş döwleti Faransa iki günde günaşa telewizion elam etdi we musulmanlar goýmaýar adamlar goýmaýar musulmançylygy intihap etmeklige we hijaby raýat etmeklige ummat yslamyň boýuna şeýle bir hökümetler bilen jihad etdi şolary ýykypda ondan soňra la ikrahe fiddiniň perçemini göge galdyrdylar indi dinde mejburçylyk ýok biziň musulmanlarymyz mütäessifana şu aýatda käwagtda ters düşünäýýär dinde mejburçylyk ýok men hijaby raýat etjek dinde mejburçylyk ýok aga men namaz okaýjak sen wagty la ilahe illallah diýýäň şu bir ygrar Şu ygraryň seň başyňa näme edilýär? Zor getirýär. Hä, şu wagt çenli yslam getirjekkämişdik tarap, yslam getirme, saňa ejbar ýok. Yslamy kabul etdiňmi? Yslam bolmaýyn din meň dinim diýdiňmi? Hä, indi ejbar seň başyňa yslam getirýär. Yslam seni muazzep etýär, ol daire-i yslamda gadam urmaklyga. Bi hiç ondan saňa ejaza bermeýär ki daire-i yslamdan küllen näme etmek gerek? Nauzubilla, çykyp gitmek gerek. Emma hop, bir tikede okyp bereýin. Hop, Mesihiýet eke şu günki gün özüni mesihiýet diýip aýtýar. Wagt hem dolup barýar. Mesihiýet eke şu günki gün özüni mesihiýet diýip aýtýar we iddia etýär ki biz dini sulh safa. Ohem mundan-da bir tilki okyp bereýin inşallah ondan soňra gürrüň söhbet ederis. Injile Metta Gysmete deh siýe çarynda şeý diýip aýtýar ki Goman meberid Isa aleýhissalatu wesselama şuny nisbet beripdir. Güman meberid ki amadem sulh-u arameş ra ber zemin bergarar sazem. Ne, men amadem ta şemşir ra bergarar namayem. Men amadem ta peser ra ez peder juda kunem, dohter ra ez mader ve erus ra ez mader şöwher, bi towri ki duşmenany her kes ehli hane-i u han. Şeýle bir ybarat bilen ki Injili Mettada görnüp dur, Mesihiler bi hiç unwan iddia edip başarmaýarlar ki biz adamlara bir sulh-u safa we samimiýet getirjek bolýas diýip. Hemçinanike şu wagt aksa nokady jahanda her ýerde zulm we adawat u hunrizi ki bolýa, fagada fagat şi jamaati ki binamy öz mesihi saýýa, hakygatda hiç mesihiýet bilen bir nesbeti ýok, şolaň üstünden wujuda gelip dur. Hol şi Afganystanda, Çeçende, ha, Arakda, ýa Filistinde, her bir ýerde hol şu wagt her bir keşber ekeni şu wagt pikir etseň, hakygatynda şolaň elleriniň matahtynda küllen şu jengi hunrizi küllen näme etdi, adamlaň ahyny ýola çykdy. Bu nagadarha adamlary küllen hana weýran edipdirler. Wagtam tükenip bardy. Inşallah Taala hemmejegimiz el-ele bereli we dini yslamdan hefazat edeýli. Dini ke biziň dünýe we ahyradymyzyň hoşbagtysy fagada fagat şonuň dessuratynyň matähtinde. Ke wagty Kuran diýýär ki, Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unse, her kim ki amaly salyh etse, erkek heleý Parh etmeýär Hudaý Teala imanly bolup amaly salyh etse we huwe mu'min imanly bolsa näme ederis felenuhyiyennehu haýaten taýýibe şoňa bir pakize zendigi Allah şu dünýede biz şoňa berjekdik. Biz ki musulman elhamdülillah hem şu dünýäň gawlugyny isleýäs hem o dünýäň gawlugyny isleýäs şi fagada fagat din bilen hasyl bolýar. Ýöne ol bir şerti ki şi din dini kamyl bolsun. Ýagny seni musulman yslamy bir taryky kamyl kabul eden bolsaň şol aramyşyň näme Hudaý Tagalaň wada etseň zindiginde gelip başarjak. Emma eger seniň yslamyň yslama nagys bolsa, yslamy bimänaýy kamyl sen öz zindigiňde pyýada etmeseň, ol Allah Tagalaň wädesine meni sen şamyl bolup başarmaýar. O näme diýip ki, bu ki bir ferdi gürrüň, yslam meni senden şeýle bir tagazasy bar ki külli zindigimizden dinden çynym geçeýli. Mene seniki şu günki musulman bolup, öz adymyza musulmanlyk, musulmançylyk yftihar etýäs, şi ýöne öýde ýatan ýerinde gelen zat ýok. Nagadyr-ha ganlar ýeke dökülipdir. Nagadyr-ha oglan-uşak ýeke ýetim galypdyr. Nagadyr-ha zenanlar ýeke dul galypdyr. Nagadyr-ha zähmetler ýeke Pygamber ýaranlary onuň bir ondan bärdäki külleşini çekip näme etdirler, maňa saňa getiripdirler. Şol Kuran eke şolara nazyl bolupdyr we şolar we-de eger şeýşin üçin eger şo zamanyň musulmanlary Hudaý hakdan bolýa-da, metjidimiz-ä bar, namazymyz-da bar, wagtynda haja-da gitýäs diýip, indi olar Mekgede gezipýär, haja-da kö halan wagtlar haj edip başarýarlar, Medinedeki pygambar ýaty, halan wagtymyz gidip durus, gelip durus, şu ybadat bize bolýa diýip-de balahym şony be unwany yslamy hakyky, yslamy kamyl kabul etdi, şo taýda galan bolsalar, şu günki gün maňa saňa asla musulmançylyk nesip etmezdi. Emma olar aýaty Kurany oýlandylar we şuny bildiler ki islam şu tagazasy bar ki musulman hemme zadyndan çürim dinden çürim geçsin. Hem çynanki Kuran aýtýar we de Kul, aýt eý Resuly Huda, in kâne âbâukum, eger siziň atalaňyz, we ebnâukum, oglan-uşaklaryňyz, we ihwânukum, doganlaryňyz, we ezwâjukum, zenanlaryňyz, we aşiretukum, taýpaňyz, we emwâlun iqtaraftumuha, öz ýygnan mallaryňyz, we tijaretun tahşawne kesâdeha, ol tijaret ki gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, We mesakinu terdawneha gowurýan jaýlaryňyz ahabbe ileýkum minallahi we rasulih siziň ýanyňyzda muhabbetliräk bolsa, gowurak bolsa, söýgüliräk bolsa, Allahu Allaha Resulynyň muhabbetinden, diniň muhabbetinden, we jihadin fi sebilih Allahyň ýolunda jihad etmekligiň muhabbetinden şunda güýçlüräk bolsa, wada Allah hemme zady etdi. Ata, ene, ogul, gyz, taýfa, mal, gowurýan jaýlaň, hemmesiniň şulaň bir tebben bir muhabbeti bolýar ynsanyň wujudynda. Oglan-uşagam bir gowurmaly zat, zenanam bir gowurmaly zat, malam bir gowurmaly zat öz hetdinde. Bir jaýyň-da bolsa, oňam bir Hudaý Tagala şükür edip bir gowurmaly zat. Emma Kuran şuny aýtýar ki, eger şu zatlaryň muhabbeti siziň, sizi seni musulmanyň ýüreginde we siz musulmanlaryň ýüreginde, eger Allahu Allahyň Resulynyň muhabbetinden, We Hudaý Tagalaň ýolunda jihad etmekligiň muhabbetinden güýçlüräk bolsa, ke näme diýýär? Feterabbesu hatta ýe'tiýallahu biemrih. Pes gözleşiň ta Allah Tagala öz azaby bilen gelsin diýýär. Şu günki görýän ýeriň ýüzünde her ýerde musulmanyň gany dökülýär. Şol fagada-fagat şu sebäp, ke meni seni musulmanyň ýüreginde şu ýaňky aýdylan sanalan zatlaryň muhabbetleri küllen güýçli bolupdyr. Eger şu zatlaryň muhabbeti siziň ýüregiňizde güýçli bolsa, Allah diýýär ki, Allah Tagalaň emrine gözleşiň, Allah Tagalaň azabyna gözleşiň ki, Allah öz azaby bilen geler. Wallahu la yehdil kawmel fasikin, Allah Tagala fasyk kowumy hidaýat etmez diýip. Muny men aýdamak fasyk diýip, belki Kuran aýtýar ki, wagty şu zatlaryň muhabbeti ynsan musulmanyň ýüreginde Gögüňe galypda, muhabbeti gögüňe çykypda, Allahy Allah Resulyň ýolundan gülen alkasa we Allahyň ýolunda jihad etmekden, ol jihad iki bimanaýy wagyý bolsun, her forum jihad bar, jihady bar dil bilen, jihady bar galam bilen, jihady bar kitap ýazmak bilen, jihady bar her forum jihad bar, emma ol jihad iki ol kafirleriň öňünde gelip gylyçlap durmaly, ki inşallah umyt ki Hudaý tarap bizem towfyk bersin şony göreýli. Hä, ol sarja-sarja kafirler bilen bir oklaşyp bir gyzgany boýalma bolar bir wagt. Hä, onem şol adamyň muhabbeti meni seniň ýüregiňde hemme zatda näme etmeli? Göňde bolmaly. Ýogsam küllen ol adamyň imany imany kamyl däl diýen. Onuň şu taýdan man ahyn biz hemmejigimiz el-ele berip. Din Yslamy nusrat bermeklige inşallah alada etmeli. In tensurullaha ýensurkum we ýusebbit akdamakum Kuran aýtýar. Eger siz Allah Tagalaň kömekçisi bolsaňyz, Allah Tagalaň dinine kömekçisi bolsaňyz, Allah-da näme etjek siziň kömekçiňiz boljak. Emma munam aýdypdyr, we in tetewellaw eger eý ümmaty Muhammet siz Kurany we dini we kullen ümmat Yslamyň hemaýatyndan we kullen nusratyndan el çekseňiz, ýestebdil kawmen gaýrakum sizden başga bir gowmy siziň ýeriňize getireris, summa la ýekunu amsalakum olar siz ýalak bolmar diýipdir. Eger mene sene musulman şu günki gün diniň kömeginden el çeksek we dini yslamy hefazat etmeklige alada etmesek Allah Tagala rehmetini başga bir jemaatdan alýar. Hem çynanyki Ashaby fil wagtyky Mekgä geldiler küllen dargatjak boldular bir nefer ýokdy Allah Tagala guşjagazlardan iş aldy. Pes gerekli ki biz näme edeýli özümizi oklaýly. Hem çynanyki öňräjik telewizyon bir gürrüň aýtdy bir keşiş mesihi özüni otlapdyr diýe. Näme sebäp bolupdyr otlamaklygyna? Şi külen musulmançylyk, külen yslam, yslamyň özi dünýede külen şýug tapyp barýar. Kän adam musulman bolýar diýýär. Şo sebäp bolupdyr, narahat bolup, gamgyn bolup, gussa edip, ahyr hutkuçy edipdir diýip. Siň göze nagadar şunda gaýraty dini bar. Herçenki dini batylda. Emma meni seni musulmandan näformy gaýraty dini bar şuňku. O näme diýip, ki şuňkun yslam her bir dinden öwde, küllen ýeriň ýüzüni näme etýär, şuýur tapyp barýar. Küllen mana bir jahany bolup barýar. O ol hem, ol haýygatdan o zähmet nämäniň üçin bolýar? O hem çynany ki, mubeşşirany mesihi, ýeriň o çetinden o çetine gidip-de, hä, dini mesihiýeti tebliğ etýärler. Ummet yslamyň içinde-de bir mubelligini bar, ki küllen goşlaryny arka alyp, kafirleriň üstüne baryp, olary näme etýärler, musulman etýärler. Herçenki meni seni musulman bu günki gün Hemsaýamyzda, düýpjalymyzda mesjit bar, şoňa barybilmän gezipýäs. Emma ummat yslamda-da bir mubelligini bar, ki goşlaryny arka alyp, o ýurtdan o ýurda gidip näme etýärler? Kafyrlary musulman etýärler. Allah Tagala hemmejigimize towfygy amal bersin. Bu aýdylan gürrüňi hemme kemçiligi bilen inşallah bizden sizden kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.